Emma salam. Kiçirek bir gurum var, haýyş var sizden. Maňa bir mail geldi Gazakstanyň Nazarbaýew Uniwersitetiniň akıllı ulgamlar we emeli aň institutundan. Olaryň şeýle bir iş üstünde işläp ýören işi var. Gepleş, tanama ulgamlaryny ösdürmek. Misal üçin ingliz dili, rus dili şonda ösene. Google terjimede zatda ýa-da Siri bilen gepleşen wagtda şolar şu diller ösen, türk dilinde ösen. Ýöne talan türk dilleri, misal üçin türkmençe, özbekçe, kazakça azatlar hem östürmek üçin şolaryň üstünde işläp ýören ekenler. Türkmençe maglumat az, data gaty az eken. Şoň üçin Common Voice diýip bir sayt bar, şu taýy girip öz sözüňi ýazdyrmaly. Ýani edebi dilde, häzir standart dilde geplep, goşandygyny goşun. Bize türkmen dilini şeýdip digital dünýäde, ýagny sanly ulgam dünýäsinde galdyraly. Şoň üçin men düşünýärem Common Voice saytyna girin, diller languages bölümünden türkmen dilini saýlan, o taýda goşan goş diýip dur, geppe diýip dur, dinläp görüň. Edebi dilde aýtmaly, häzir standart dilde geplenmeli. Diňe 2 saatlyk data var. Onu iň az 50 sagat etmeli biz. Men gaýrat edin, kömek edelim. Sag bolun.